Düşäýliň, gaýrat ediň. Hop, hormatly adamlar, şu toý bilen hemmäňiziň adyňyzdan gutlaýan Arazmät. Arazmät inim Kejebe, Kejebe geldi, Ogultäç gutly bolsun bol. Kän wagtyňyzy alyp durmaýly, final göreşimiz bar, milli göreşimiz. Final göreşe başlaýar. Pälwanlar orta gelsin, bir ýazdyraýly pälwanlar. Äşe Bedran aç yza süýşüp oglanlar Gel göreşdik. Bezirgenmi? Bezirgen pälwan baýragyny al gel. Bezirgen pälwan goýduran bol. Ne diýýär? Gel orta geliň dördüňiz. Toýmyrat, Halaç, Möwlam, Bezirgen. Bir bilen iki. E? Bir, bir bilen. Pälwanlar göreşi. Tam eseme seredýär. Deňleşme, deňleşme, zol deňleşme. Salaman paldy. Bezirgen pälwan. Bezirgen pälwan baýragyny. Nesip etsin pälwan. Möwlam Balgülden Toýmyrat Şahmandan. Möwlam Bugdaýlydan. Möwlam Bugdaýlydan. Inisi guşakda alyp duran oglan. Möwlam pälwan Balguýdan, Bedriýew pälwan Gumdagdan uly baýraga göreşýärler. Ýykanyň baýragy garnatur, ýykylanyň baýragy haly. Ikinji final. Ulyny alanam kuhunly garnatur. Garnatur. Ýok. Ýoturas boluň. Berjekler. Baryň öýe garşy. Hemme märeke size degişli. Uly pälwana Bezirgen pälwan. Bezirgen pälwan, Gumdagdan gelen pälwan. Nesip et. Bezirgen gutly bolsun bally. Bezirgen. Nesip et. Toýda gatnaşan adamlar hemme. Pälwanlar hemmäňiz çaý suw içiň baryň. Çaý suwa barýas hemmämiz. Bezirgen. Bezirgen pälwan bol nesip etsin baýragy. Nesip etsin bally. Size-de Hudaý ýetirsin. Şuny oýlap Al, nesip etsin. Nesip etsin. Sag oglanlar.